Oglum sagmanja dogurdyňmy oglumyzy? Dursana. Balam, gowy ýagdaýlaň gowy dogurdyňmy? Oh jan daýzam narkoz bilen hiç zat duýmadym. Ýok, dogjak çaga nähili bolar? Atasy ýalyk samsyk bolar. Näme narkozy? Geç şeýle. Aý, bu ýaşlara gep düşündirip bolanok, atyp galan. Bar başgasynyň çagasyny çykaryň. Bu näme o dogulşymdan stres, iller çagalaryny Mercedesde çykarýar, men çykaran maşynyňyza serediň. Men yzyma girjek. Hana narkozyň işi. Diýdim men, men saňa hana narkozyň işi. Sizden boldy. Ýok, bulara täsir eder, aýsa bu aý bilimi. Soraman narkoz almalylar-da. Üý, öçüriň eje, näme bi? Balam näme boldy? Näme allap otyrsyň, fonogramma bu ýutubdan goýup otyrsyň aýdymy, özüň aýdyp bileňokmy? Aýdybilýän oguljygym. Dawaý aýdyň onda özüňiz. Allah. Dur, dur eje, goý sen sesiň demiňe ýetenoga. Kakam nädip çydap ýa saňa? Eje däde, men şkafyň içinden gyzyl tapdym. Ejeň gyzyl-a o. Hawa, Olýa boldy, satjak TikTokda öňümden çykýar, şo iň gymmat alýan eken. Satjak eje, Olýa boldy, özüm satjak. Okuwa girjek. Maşyn aljak. Keýp etjek. Ýene etjek garaý şu wagtdan Olýa Gold diýen bolup keýp etjek diýen bolup. Bolýa bolýa oglum bar onda satsa iň gymmat Olýa Gold alýan bolsa şoňa sat ýöne puly biderek zatlara sawma. Bolýa. Ýuwaş, ýuwaş. Ha, gidiberiň, gidiberiň siz meni ukladyp gidiberiň özüňiz. Hezil etmäne. Men çileli ýagdaýdymda şu taýda goýup gitýäňiz dämi? Bolýa men özüm sataryn gyzyly. Olýa bolduň özüm gelip alyp gitýä. Haý bolýa da çileli halym.